Munkaratlarning hakkında gurrun etjek bolsak Mawludxanyň men ýekan-ýekanda başladymy aýtyp berýin. Awal başdan bir munkar iki Mawludxany murabbaji Türkmen sahrada tapylygdy. Ahadisleri we ayat-ı Qur'anma. Ayat-ı Qur'any Türkmen sahrada şu Mawludy rawaj berýän ulamalar öz raýyna, öz fikirine, öz nazar şahsiýetine göre tefsir edip Mawludxanyň şondan sabit etýärler. Peygamber Aleyhisselam ettir, men fesserel Kur'an'ı bir iyi fakat kefer dittir. Her kim Kur'an'ı öz rayına ve tefsir etse dinden çıkar dittir. Men kâle fil Kur'an'ı bir iyi. Her kim Kur'an'da bir kep-keple hediydi. Kur'an'ın hakkında. Maktumunun kitabı der ol. Hey şeydi hediye amala o şey. Şeyli bolsa ola amala o şey diğer yalak maktumunun kitabı der ol. Men kâle fil Kur'an'ı bir iyi. Her kim Kur'an'ın hakkında bir kep-keple etse. Fe asaba. Doğurda olsa fakat akta. Peygamber yanlış söyleyiptir. Şun Kur'an tefsir ettirip Peygamber Hudaý sallallahu sahaba, tabiin, tabiin. Kur'an tefsir edecek olan şol arkango demeli. Cerit bir tefsir era verecek olsa gerekli tarafın 15 ilmi bolsun. Şu 15 ilmli adam Türkmen sahrada hiç kimde yok. Awallaşdan belli yok. Türkmen sahra ulamalarının hiç sayısında yok musulmandygyň. Otam sizler näme etdiler? Ola hamr munkar şey. Ayat-ı Kur'an'ı gelip öz nazar şahsilerine göre şundan biz şunan ya süzüre bolýar diýip de barakim. Şonu ölleri şoparım tefsiri tawjih etmekligi. İkinciden ne? Ahadisler ibasa arada ona ahadisi mevzu diýerler. Yalan hadis diýdi. Ne kadar wagtla adamlar bolupdyr ummat İslamda qadanjak bolup, jeletesini rawat berjek bolup, öz aýtýan dogry diýjek bolup, yalandan peýgamberden hadis berjekdirler. Toram Hanefi mezhebiň ulamalary we ulama-y kull ehli sünnet şu yalan hadisleri baraň yekan hat turqapdyr. Şu yalan hadis, şu yalan hadis. Bular näme diýerler? Şol yalan hadisleri gelip Mawludun hakkında aýdylan gurunlary yekan naudbillah Peygamber Mawludxany etdi we şu kadar togap Hazrat Siddiq Mawludxanydan şüjre togap Hazrat Faruq Mawludxanydan şüjre togap diýip aýtdy. Hazrat Osmandan hadis getirýärler, Hazrat Ali'den hadis getirýärler. Şuna meňdeş ähli sünnet we cemaatyň ulaqan ulamalarynyň, fuqahalarynyň, hulafalarynyň yalandan hadisleri getirip barakim şu Tawratynda barakim bular näme diýerler? Naudbillah yalan gurunlary aýdyp İdin arasında Mawludxanyra baş berýärler. Hudaý Taala Qur'anda näme diýär? "Wa la taqulu aytma." Näme etmeli ya Allah? "Lima tasifu alsinatukumul kadib." Öz dilim bilen ýöne, öz kellem maňyň ora aýtma. Näme etmeli ya Allah? "Hada halal we hada haram." Bu halal we haram diýip aýtma. Ýöne öz kellem tarabuş etýän, öz kellem oýna gelýän ady surallah, "Hey şeýle bolsa bolamyl" diýip aýtma diýär Hudaý Taala. Näme diýip? Aýtsaň näme bolýar? "Litaftaru alallahil kadib." Öl kellen gelýän halal haram etjek bolan, haram halal etjek bolan, hukm istinbat etjek bolan, sen Hudaý yalan maglap duradym. Hudaý yalan maglan näme bolýar? "Qul innellezine yefteruna alallahil kadib la yuflihun." Kur'an öz raýyna, öz fikrine tefsir edip, hadisi öz raýyna, öz fikrine tefsir edip, halal haram edip, haram halal edip bilen adamlar, olar imansız gidip diýip Allah Taala. Otam şu daýdan, olar kamr munkarın bir näme? Allah Taalanyň aýdanlaryny öz raýlaryny onu tefsir etýärler. O Peygamber Hudaý sallam yok zatlar, aýtmadyk zatlar näme etýärler? Gelýärler Peygamber aýtdy diýip barakim, şu Tawratynda barakim Peygamber ýalan maglýarlar. Peygamber sallam näme diýär? "Men kedebe aleyye mutaammiden." Her kim bilip durup maňa ýalan maglasa, jaý cehennem diýip.